لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمنون كرجل واحد إن اشتكى عينه اشتكى كله وإن اشتكى رأسه اشتكى كله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه ومن كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه كربة من كربات يوم القيامة ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة وصدق رسوله النبي الكريم الأمين از فرش تا عرش خدا برسید آن خیر الورا قرب شعطا گشت لقا بلغ العلا بكماله حسنش ز یوسف خوبتر پیشش خجل شمس و قمر بروی فدا نور بشر کشف الدجا بجماله جامع صفات انبیاء عذب البشر تا منتهى آمد بمثل مصطفى حسنت جميع خصاله تسلیم صلوات خدا از ملائکی با صفا نازل بأحمد مجتبى صلوا عليه وآله Hemmelerimiz ihlas bilen bir mertebe durud şerif okuyun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Aziz, gadyrly, hormatly. Muhlis, mutedeyyin musulman biraderler, uzak we ýakyndan ihlas bilen Rozanyň aýynda namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy islam sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi eşitmeklik üçin we oňa amal etmeklik üçin teşrif getiren muhlis, mutedeýin musulman biraderler we belentgunyň tawassuty bilen we hamçunan alat we rasanalaryň wasytasy bilen Meniň awazymy dünýäniň her künju-kenarasynda eşitýän muhlis, mutedeýin musulman biraderler, Perwerdigarymyzyň bargahy alysyndan istida etýärin ki, hemmeleriňiziň yhlaslaryňyzy, muhabbetleriňizi, şowku alaka-u ragbatlaryňyzy Öz dergahynda kabul-u manzur aýlandyryp, şul yhlaslaryňyzy we şul taryhy yslam we syraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň beýanyny we muny eşitmekligi bizleriň hemmelerimize hidaýatymyza, kamýaplygymyza, nejatymyza sebep we zeriýa aýlandyrsyn. Aziz eşitgüçi musulman biraderler! Bu gün huzurlaryňyzda taryhy islam we syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 90-lenji bakşy, 90-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Elhamdülillah, Perwerdigarymyzyň fazl-u ihsany bilen silsile be silsile, hepde be hepde, juma be juma Pygamberlerimiziň mübarek siraty taýýybalary, usweýi haseneleri we taryhsaz karnamalary huzurlaryňyzda batefsil beýan bolup gelip dur. Wakyýan Pygamberlerimiziň karnamalary bizlerge bir aýnaýy hidaýat, bizlerge bir rahnamudy zindegi, eger bizler Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek zindelikleriniň röwşenliginde raftar etsek, hem dünýäde kamýap bolýarys we hem ahyratda nejat tapyp, jennete baryp, pygamberlerimiziň mübarek didarlaryny, Perwerdigarymyzyň mukaddes-u mutahhar didarlaryny we sahabaýy kiramlaryň ulfet-u rafakatlyklaryny hasyl edip, daimi we ebedi hoşluga ýetişmekligimize şul usweýi haseneýi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem sebep bolýar. Şol jihetden bar-bar, baz hem bul zindeginame-i Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi tewellidinden tutup ta hala çenli 90 ders boldy. We munuň hemmesi Elhamdülillah resanalarda batertip mahfuz we mazbut edilmen we hemmeleriňiz öz esbab-u alaty sawtylaryňyz bilen eşidip bilýorsuňyz, bar-bar eşidiň, ta ki Allah tebarek we taalanyň fazlu ihsany bilen bizleriň zindegimize hem Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek zindelikleriniň täsiri we onuň haýru bereketi we onuň röwşenligi bizleriň zindegimizde hasyl bolup, bizleriň dünýewi zindegimiz muwaffak u piruz u pur az haýru bereket bolar ýana we ahyretde hem sebebi nejat we sebebi duhuli jennet bolar ýana. Allah Taala nesip etsin hemmelerimize. Aziz kowumlar mutawajjih boluň. Kablan huzurlaryňyzda beýan boldy ki, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munawwaraga gelenden soň bir mesjide haly Medinege dahyl bolmanka Kuba diýen mantykada Mesjidi Kubany bunýanguzarlyk we tasis etdiler. We o ýerde pygamberlerimiz üç günläp ikamet edip, ondan soň Medine-i Munawwaraga asly geljek ýerine geldiler. We bu ýerde birnäçe gün mahdud ikamat edip fawran Mesjid-i Nebewini bunýanguzarlyk etmeklige tesmim aldylar. We hemmeleriňize malum ki, eşitdiňiz, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Be-zaty hud, be-nefsi nefisi hud, özleri Mesjid-i Nebewiniň tamyryna jany, maly, zabany iştirak edip, tiz pursatda Mesjid-i Nebewiniň tekmil bolup we onuň namazy jemaatga amada bolmaklygyna Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem ikdam etdiler. We Mesjid-i Nebewiniň özi bir sada we side tarykada gurşaldy we onda namazy jemaat iftitah boldy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bila fasyla namazy jemaatyň gapdalynda sahaba-i kiramlarga ders-i ynsanyýet we Dersi islah, dersi kamýaplyk we dersi nejaty hem şuru etdi. Bila fasyla mesjidiň gapdalynda medrese hem şuru boldy. Kablan eşitdiňiz ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Munawwara barandan soň bir ittihadiýe-i uhuwwat munakyt etdiler. Ki Ensar sahabalary bilen Muhajir sahabalary ikiki nefer, birisi Muhajir sahaba we birisi Ensar sahabany dogan-dogan aýlandyrdy. Hatda şol ibtidaý Islamda Pygamberlerimiziň şol eden doganlary eger biregi wafat etse, biýankysy ondan miras alýardy. Hakyky dogan şeklinde oňa höküm berilýärdi. Ta wagty ki ol mansuh bolup ahkamy miras nazyl bolynça. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bul programy, bul karnamasy gaty muassir boldy. Sahabalaryň ortasynda muhabbat, uhuwat, ittifaklyk, ittihatlyk berkarar boldy. We mezit şu ittifak we ittihatlygy berkarar etmeklik üçin pygamberlerimiz ýene bir ittihadiýa, bir şura, bir program dair edip we onda bir katynamany teswid etdiler. Mutawajjih boluň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwera gelmezden owal şol Medinäniň öz ählileriniň içinde gaty uruşlar, hunrizlikler, jenjeller bardy. Kablan huzurlaryňyzda onuň tefsiri beýan boldy. Kabile-i Aws we kabile-i Hazraç iki ketde-ketde kowumdy. Bularyň ketde-ketde serdarlary, pahlawanlary, edermenleri, bagaýratlary bardy. Amma bir azrak wagt bularyň içinde naittifaklyk gelip, uruş-u-jenjeller bolup, köp ketde-ketde moýsepitler katyl bolup gitdi. Ketde-ketde serdarlar katyl bolup gitdi. We ýüreginden çykmaz ýanak işler bularyň ortasynda wukuwa gelenti. Hiç bir beni-beşer bularyň ortasynda ittifaklygy berkarar edip bilmiýordy. Hemçenani ki, halaty hazyrada görýärsiňiz, şol tuly inkylaby Afganystanda tenzim-u tenzimbazlyk, firka-u firkawariýet, taassub-u kowumperestlik-u tenzimperestlik närakam jenjeller-u naittifaklyklary, hunrizlik-u katl-u kitallary orta getirdi. Dogan dogan bilen mukabyl bolup, dogan dogany katl etdi. Byradarkuşluk, pederkuşluk we hemsaýakuşluk orta gelip, kabila-kabila, kowum-kowum, guruh-guruh, tenzim-tenzim bolup, nep bela katl-u kitallar wukuwa geldi. Ki hala çenline hem, hala çenline hem Şol engizeýi galatyň netijeýi su'e bet eseri akseri merdimleriň ýüreklerinden çykan ýok. Şol jihetden köpüräk diniň hyzmatlaryna, mesjid-u medresäniň pişraft etmekligine. ulama-u-tulabalaryň hyzmatynyň wesat-u neşr-u işaat tapmaklygyna şol öňki kowumperestlik-u tenzimperestlikler hala ham täsiri menfi taşlaýar. Allah tebarek we taala bizleriň içimizden hem şol öňki taassubu we şol öňki tenzimperestligu, şol öňki kowumperestligu, firkawariýetu, duşmandarlygu, bugzu, adawaty bizleriň içimizden rişeken edip, sahabalaryňky şekilli Ahuwwatu, byradarlygu, dostlugu, rafakat, muhabbatu, ulfet bizlerge nesip etsin. Amin diýiň hemmelerimiz bu awazy bilen. Ittifak we ittihatlyk nesip etsin. Hemmelerimiz ýek ten we ýek jan bolup, Islamyň baýragyny serbülend edip, Islamyň kanunyny neşr we işaat etmeklige Allah Taala hemmelerimize towfik we hidaýet nesip etsin. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şol hedefi aslyny piş alyp gitmeklik üçin ki dini İslamyň neşr we işaatydy, elai kelimetullahdy, hakimiýeti Kur'an der küre-i zemindi we Allah tebarek we taalanyň pygamber ibermekliginden, şeriat ibermekliginden hem hikmetu maksadynyň özi şul närsesi. Şol jihetden Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Medine-i Münewwera gelenden soň awwalin mertebede ittifak we ittihatlygyň gamyny iýdiler. Mesjit gurşadylar ittifak we ittihatlyk üçin. Eger mesjit gurşaman her kim öýünde namaz okybermeli bolsa ittifaklyk orta gelmiýordy. Mesjit ittifak we ittihatlyk üçin gurşaldy. Mesjidiň özi mesjitde jemaatyň özi bizlerge bir ketleken sabak berýär ki ittifak boluň. Hemmäňiz jemlenşip mesjide geliň. Moýsefid-u jowan balagata ýetenden soň, tabakaýy zukurlaryň özi, baý-u garyp, serdar-u raýyýet, hemmäňiz jemlenşip gelip mesawy ýana saf düzüp duruňlar. Baýlar öň safda, garyplar yz safda däl. Belki, baý-u garyp, moýsefid-u jowan, Hemmeleriňiz göz-göz bolup, haýsyňyz owal gelseňiz öň sapa mustaýyk bolýarsyňyz. Hemmäňiz musawyýany sapyňyz dogruja tutup duruň we hemmäňiz ittifaklaşyp bir imama iktida ediň. Allahu Ekber diýip elini göterse sizlerem eliňizi göteriň we egilse sizlerem egiliň, sežde etse sizlerem sežde ediň we kada etse sizlerem kada ediň, salam berse sizlerem salam beriň, dua etse sizlerem dua ediň. Şul jemaat mesjid ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescid cemaatin tavassutu bilen öz şagirdi desti awwallaryna we kıyamata çegeljek öz ummatlaryna biraderlik, ittifak we ittihad, musavat, gamharlyk we hemdertlik we ittihad-i asile talim berdi subhanallah diýip awaz bilen. Bul Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň talymatynyň berekedinden sahabalaryň içinde şu rakam bir muhabbetu, ülfetu, dostluk peýda boldy ki, ol öňki duşmandarlyklardan namu nişan hem galmady. Bul ittifaklygy orta getiren tenha pygamberlerimiziň hyzmatlary, pygamberlerimiziň ahlaklary, pygamberlerimiziň Allah Taala tarapyndan äkelen şeriaty we Kurany Mukaddesdi. Mundan başga hiç bir tedawiniň özi bul bimary insan bimarlygy insanyň kalbyndan çykarmaklyga karyger bolmaýardy. Subhanallah diýip owaz eder. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem öz hakimana programlary bilen we Allah tebarek we taalanyň wahýi, wahýu, ilhamu, hidaýaty bilen mezid öz şägirtleriniň içinde, öz kowumlarynyň içinde, ummaty muslimanyň içinde ittifak we ittihatlyk berkarar etmeklik üçin mutawajjih bolan Pygamberlerimiz ýene bir şura daýyr etdi ki, bu şuraga Tamamy musulmanlaryň hemmesi üýşsün diýdi. Muhajir musulmanlar, ensar musulmanlar, moýsefitler, jawanlar. Baýlar, garyplar hemmesi üýşsün, sizlerge ýene bir meşwere we sizlerge ýene bir pişnihat we bir ittihadiýanyň programy bar diýdi mutawajjih boluň. Wagty ki pygamberlerimiziň daşyna we jany-dil sahabeýi kiramlar, aşyky din we aşyky islamlar üýşdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hemmesini jemländen soň aýtdy ki, mutawajjih boluň. Indi bizler bir islamyň, bir Kuranyň, bir diniň perzendi bolduk. Bizler nesebiň perzendi däl. Bizler pelany kowmuň pelany kowmuň perzendi däl, bizler islamyň perzendi. Islamyň perzendi. Hazreti Salman Farsi radıyallahu taala anhu şol arada musulman bolup gelende, bularyň wakyasy inşallah ba tefsil beýan ederiz. Salman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şol wagtda Salmana lakap berdi. Bu Salman aýny İran we Farsdan baran Farsi nesildi. Lekin Peygamberden aýtdylar Salman ibnul İslam subhanallah ve Salman o İranlylaryň perzendi däl. Salman Farsyň perzendi däl, Salman İslamyň perzendi. We her kimi ki her mantykadan gelip İslamyň baýragynyň aşagyna dahyl boldy. Her kowumdan iki bolsun, ol pelany kowumyň perzendi däl, ol İslamyň perzendi. Subhanallah diýip awaz berdi. Bizleriň hemmelerimizem kimiň perzendi aýdyň bawazy bilen? Islamyň perzendi. Bizler dini mukaddes ilahynyň perzendi. Biz pelany kowumdan bolýarys. Pelany gyşlakdan bolýarys. Pelany lisaniýetden bolýarys. Bu zamany jahiliýetden sammy katyly ki, haýsy kowumyň içinde şuny gep tapylasa, ol kowum taba bolýar. Ol kowum halak bolýar. Ol kowumyň içinde katlu, kitalu, hunrizlikler we nengu namuslaryna tejawuzlar orta gelip, ol kowum beýnen gitýär. Allah nejat bersin. Amin diýip dowam edelim. Şol jihetden bizler hemmelerimiz 100% fisat akydamyz we ihlasymyz kamil bolsun ki bizler kimiň perzendi? İslamyň perzendi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabalary İslamyň perzendi etmeklik üçin Hazreti Salman-ı Farsiga başgalara hem sabak bolsun diýip İbnul İslam Salman İbnul İslam Salman İslamyň perzendi diýip oňa at goýdy subhanallah diýen owazy bilen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tamamy sahabalary muhacir we ansar sahabalary jemledi. Onları jemländen soň aýtdy ki, habardar boluň, öňki tenzimbazlyklaryňyz, öňki kowumperestlikleriňiz, öňki katl-u kitallar, öňki naittifaklyklar we öňki Mekke bilen Medinäniň ortasyndaky seýaldarlyklar we rakabatlaryň hemmesini ýüreklerden çykaryp, hemmäňiz indi öňki ölen atalaryňyza perzent bolmaň! Olar zamany jahiliýetde syýadarlyk üçin, olar bugz-u adawat u kine u kaduret üçin ölüp gitdiler. Sizler indi islama perzent boluň we hemmäňiz dogan boluň diýip, subhanallah diýip owaz ederler. Bol fermany Allah tebarek we taala berdi pygamberlerimize ki wa'tasimu bihablillahi jemi'an we la teferraku. Meniň bendelerime aýtgynyň eý meniň pygamberim Hemmäňiz birigip, sagyr-u kebir, baý-u garyp, muhajir-u ensar, moýsefid-u jowan, aýal-u erkek hemmäňiz ittifaklaşyp, Kuranyň arkandan mähkem asylyň diýdi, subhanallah diýen owazy bilen. Kuranyň arkandan mähkem tutuň, Kuranyň arkandan mähkem ýapyşyň, şul arkan sizleri mustakyl tartyp, Allah Taalanyň kurbuna jennete alyp barar diýip subhanallah diýip awardy. Her kimiň eli şul arkana ýapyşman galasa, ol gider ýedi gat ýer cehennemiň ýedi gat ýeriň aşagyna cehenneme diýdi Allah nejat bersin amin diýip awardy. Wa'tasimu bihablillahi jemi'an we la tafarraku. Ortalaryňyzda naittifaklyk etmäň. Eý, bul pelanlar bolýar. Bul pelany kowum bolýar bul. Munuň eden işi ýok, bitiren işi ýok. Bular o rakam ki bu rakam. Pelany kowumyň aýypçynlygyny we onuň ihanatyny we onuň gaýbatyny edip ýörmeklik bilen naittifaklyk, bugz-adawat köpelamasa ittifaklyk orta gelmeýär. Hemmämiz bir kowm. Bu gün akseren ýerlerde görýäs ki bir mesjitde 5-6 park bar, parklarlyk bar. Syýazdarlyk bar. We hemçinan kowmperestlik we firkawariýet bar. Munuň illetiniň hemmesi jehalet aziz kowumlar. Bizler mana Resulullah'yň mübarek siratlaryna agahiýetimiz ýok. Peygamberlerimiz Medina gelenden soň partbazlyk öwretdimi ýa ittifaklyk öwretdimi aýdyň babaly bilen. Ittifaklyk, ittihatlyk öwretdi. Mahru muhabbatu, uhuwwatu, biradarlyk öwretdi. Partbazlyk, syýaldarlyk, buğzu, adawat, bul Abu Jahlu, Abu Lahabu wa zamany jahiliýetde katl bolup, haram bolup giden kafirleriň, şolaryň bul bernamasy bizleriň bernamamyz däl we Islamyň bernamasy däl, subhanallah diýip Islamyň bernamasy, biziň mahbub pygamberimiziň bernamasy, Kuranyň tawassuty bilen Perwerdigarymyzyň bizlerge talim berýän bernamasy, bernama-i ittihad, bernama-i uhuwwat, bernama-i dindarlyk we imandarlyk we gamharlyk birek-birege. Şol jihetden Perwerdigarymyz elan etdi ki, Innemel mu'minuna ihwetun, subhanallah diýip O meniň bendelerim musulman ki bolduňyzmy hemmäňiz bir dogan diýdi subhanallah diýip owazy bilen. Innemel mu'minuna ihwetun fa aslihu beýne ahaweýkum. Öz doganlaryňyzyň ortasynda islahat getiriň, uruş jenjel tapmaň, nakysatlyk şer-şor peýda etmäň diýdi subhanallah diýip owazy bilen. Bulty Kurany Şerifiň talimaty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň şagirdi desti owwallaryna. O Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hem Kurany Şerifiň şu talimatlaryny bermeklik üçin sahaba-i kiramlar ikilenji mertebede bulary bir şuraga jemlediler, bir şura daýyr berdiler. Soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Bir katenama ýazaly, nesihat etdiler ittifak we ittihatlyk barada, öňki uruşu-jenjelleri, öňki katl-u-hunryzlyklary ýüreklerden çykarmaklyk barada bir tablyg aýtdylar, nesihat etdiler, hutba okydylar, waaz aýtdylar. We ondan soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, bir katenama ýazjak we şoňa hemmeleriňiz tassyk ediň we şoňa moýsefidleriňiz imza ediň, aýandada Hudaý nahasta bizleriň ortamyzda duşmanyň özi hanaý haly tapyp, ýene bizleriň bir ittihadyýamyzy berhem beramasyn diýip pygamberlerimiz soň muny katenama suratynda ýazdyrdy. Subhanallah diýip owaz bilen. We bu katenamanyň owalynda mutawajjih boluň. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýazdylar ki, şul ahdnamanyň özi, şul katenamanyň özi Muhammet Allah Taalanyň pygamberi awazy belendigi sallallahu aleýhi we sellem. Muhammet Allah Taalanyň pygamberi tarapyndan Musulmanlaryň ortasynda ki Kureýş kowumlardan Mekgeden muhajir bolup gelen musulmanlar we hemçinan Medinede Ýesrubda ýaşaýan musulmanlaryň ortasynda bir ittihadiýa, bir katenama we bir ahdnama bol Muhammed Mustafa sallallahu aleýhi we sellem tarapdan şu katenamanyň özi tertip berildi, tedwin berildi diýip ýazyldy owalynda. Onsoň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem onda owal maddany ýazdyrdylar mütewejjih boluň. Owal maddany ýazdyrdylar ki, bizler benami musulman hemmämiz Arap bolaly ýa ajam bolaly, Mekki bolaly ýa Medeni bolaly, hemmämiz Mustakyl bir ummat, mustakyl bir kowum, bizleriň hiç bir tenzime, hiç bir kowuma, hiç bir memleketiň padyşalygyna, saltanatyna irtibatymyz ýok. Bizler ähli islam, musulman bolasak, sagyr-u kebir, baý-u garyp, moýsefid-u jawan, haýsy kowumdan, haýsy mantykadan bolsa hemmämiz mustakyl bir dogan we bir millet we bir kowum diýip owazyna ýazdy subhanallah diýip owazy bilen. Belent owazyna aýdyň subhanallah. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikilenji maddasynda ýazdyrdylar. Muhajir bilen Kuraýşlar. Hulasa şu musulman bolan kowumlaryň hemmesi eger bularyň üstüne haýsy bir mutawajji bolan, bularyň üstüne haýsy bir katyl we hunrizlik eger dawasy gelen pillasynda diýet ada etmeli bolan pillasynda Harj we masraf bermeli bolan pillasynda bula pelany kowmuň üstüne geldi tawandyň özi. Bizler näçin bereli diýilmesine hemmäňiz ittifak we ittihatlyk bilen mesawyýana hun baha ada etmeli diýdi subhanallah diýdi Allah diýdi. Ana bu ittifaklygyň ikilenji dersisi. We üçlenjisi mutawajji boluň. Haýsy bir musulmanyň özi, haýsy bir musulman, ha ol Kureýş kowmundan bolsun, ha Medineden bolsun, ha Farsdan gelen bolsun, ha garyp bolsun, ha baý bolsun, ha jowan bolsun, ha moýsepit bolsun, eger üstüne musybat gelse, eger üstüne haýsy bir duşmanlar tarapdan zulum gelse, sagyr-u kebir, baý-u garyp, hemmämiz şonuň yzynda durup difa etmeli we ondan difa etmeli we ony duşmanyň şerinden halas etmeli diýip subhanallah diýip awaz berdi. Ana muňa ittifaklyk diýilýär. Bu gün bizleriň bir kowumyzyň üstüne eger bir duşman tarapdan nahak dawa we jenjel gelse, hemmämiz gülşüp oturyp hakyndan hakyndan geldi. Jezasyny görsün. Bu musulmanlygyň şanyndan däl. Bol paýgamberiň dersi däl. Bu ittifakly ittihatlyk däl. Bir musulman biraderimiziň üstüne eger bir musibat, muşkulat we haýsy bir kynçylyk gelen pillasynda tamamy kowum ittifak we ittihat bolup şondan difa etmeli. Subhanallah diýip We ýene bir maddasy mutawajji bolup, eger haýsy bir musulmanyň bir adna terin ferdine, bir garybyna hem eger musulmanlaryň özleri tarapyndan zulum bolasa, tejawüz bolasa, eger ki şol tejawüz eden şol moýsefidiň ogly bolsa hem şonuň mukabylynda turup, şondan şol garyp musulmanyň hakyny alyp bermeli diýdi subhanallah diýip. Ony jezaýa amalyna ýetişdirmeli diýdi subhanallah diýip. Ana bu maddalar, bu ittihadiýeler, bu programy Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bugün bizlerin işlerimizde mahfuz bolar. Şol cihetden bu derbederçilikler ortalarymyzda bar. Bir adamyň ogly eger bir musulman doganyna tejawüz eden bolsa, baryp aýtsa, suw içip ýakalaşýar, difa etýär eken, agerçinde hak bolsa da. Bu hilaf-y usulü İslam, hilaf-ı talimat-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Senin doganyň my, seniň ogluň my, seniň inabaň my, eger nahak musulmana zulm eden bolsa, malyny gasp eden bolsa, neň namusyna tejawüz eden bolsa, janyna tejawüz eden bolsa, ol seniň musulman doganyň, näme ol mazlum ol, ol hak ýolunda ol, nahak tejawüz eden bolsa, ol seniň doganyň däl. Şundan sen musulman bolsaň intikam alyp bermeli, subhanallah diýip. Beýik bana meniň perzendim bolsaň sen musulman doganyma tejawüz etýärsiň. Näçe malyna hyýanat etýärsiň? Näçe namusyna hyýanat etýärsiň? Näçe ahli awladyna hyýanat etýärsiň? Näçe janyna hyýanat etýärsiň? Sen meniň musulman doganyma hyýanat etseň, Huda we pygamberiň hidaýaty şul ki sen maňa perzent däl diýmeli, subhanallah diýip. Sen maňa awlad däl diýmeli. Mana bu Kur'an we hadisin hidaýaty pygamberlerimiziň sahabalara beren sabagy. Şol sabagy bizler hem talim almaklygy Allah taala nesip etsin. Amin. Mutawajji bolup. Ýene bir madda şuldy ki, haýsylar Musulmanyň eger dogany kafir bolsa, ol wagtda häzir tek ibtidaý islam, bir dogan musulman bolan, beýanky dogan kafir, atasy musulman bolan, ogly kafir, ogly musulman bolan, atasy kafir. Häli hemmesi din islama giren ýokdy-da. Şol jähtden pygamberimiz aýtdy, eger bir musulmanyň özi ýene bir musulmanyň kafir doganyny ýa kafir atasyny eger katl eden bolsa, Onda ol musulmanyň özi, ol kafir atasynyň mukabylasynda, kafir doganynyň mukabylasynda bir musulman byraderini katl etmesin diýip subhanallah diýip awaz berdi. Hunbaha bermeli, onuň diýetini we hunbahasyny bermeli jemlenşip lekin kafir doganynyň, kafir oglunyň, kafir atasynyň mukabylasynda musulman doganyny katl etmesin diýip subhanallah diýip awaz berdi. Garaň Yslamyň ehtiramyna, hormatyna. Garaň Yslamyň berureti we ittifak we ittihatlygy, mahru muhabbaty we kuwwatyna. Yslam üçin ata kafir bolsa atadan geçmeli, dogan kafir bolsa dogandan geçmeli, perzent kafir bolsa perzentden geçmeli, aýal kafir bolsa aýaldan geçmeli, amma musulman dogandan geçmeli däl. Welew ki onuň özi ýene bir memleketden gelen bolsun, subhanallah diýip Ana bu Islamyň talimaty bizlerge, Resulullah'yň talimaty bizlerge. We ýene mutawajjih boluň, bir maddany şul ýazdy ki, eger musulmanyň mukabylynda haýsy bir kafiriň özi bir musulmanyň mukabylasynda tursa, musulman baryp oňa kömekçi bolmasyn diýdi. Subhanallah diýip Allah. Bir musulmanyň mukabylasynda kafir tursa, kafire baryp bir musulman ýene kömekçi bolmasyn. We bu Islamyň talimaty. We ýene Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şol maddada ýazdyrdylar. Musulmanlaryň bir adna terini hem, bir garyby hem eger bir kafira pena berse, şonuň musulman bolmakla imkany bolsa, ýa şonda musulmanlaryň halatlaryny görkezmeklik üçin şoňa bir ahlak edip şul bir musulman bolar diýen gumany bar bolsa, eger kafirleriň birini getirip pena berip öýünde bir bir hepde birnäçe gün mehman edip saklasa, Oňa hiç kim tejawuz etmesin diýdi Subhanallah diýip awaz edildi. Bir adna terini musulmanyň berýän penasy, men Muhammedur Resulullah'yň berýän penasy bolýar oňa hiç kim tejawuz etmesin diýdi Subhanallah diýip awaz edildi. Garan bul ittifak we ittihatlyga. We soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Başga hem bir näçe maddalary şu ýerde ýazdylar. Sahaba-i kiramlaryň hemmesi muňa ittifak etdiler. We iň ahyryndaky ýazylan madda şuldy ki, musulmanyň içinde wagtyky bir uruş, jenjal, haýsy bir muamelanyň üstünde, muaşeranyň üstünde hamaka insançylyk eger tapylarsa, Eger uruş-u-jenjel tapylarsa, olaryň ikisem barsyn dänigem, Kuran we hadysa uýsun, Kuran we Muhammedur Resulullah näme diýip paýsal etse şoňa dursun diýip subhanallah diýip owazy bilen. Belende owaz bilen subhanallah diýip. Meniň ýolum hak, meniňki hak diýip bökjüp ýatmasyn. Eger Kuran we hadys onuň ýoluny hak diýse, öz ýoluny hak bilsin, kabul etsin. Haýsynyň ýoluny hak diýse, ony hak bilsin, kabul etsin. Uruş-u jenjeliniň faýsalasyny Allah'yň Kur'anyna we Muhammedur Resulullah'a goýsun diýdi subhanallah diýip Allah. Bu gün biziň içimizde nattifaklyk näme üçin bar? Bizler Kur'an we hadysga öz faýsalarymyzy mufawwaz edemiz ýok, belki bizler husarana faýsal etjek. Bizler husrana faýsal etjek. Eger meniň nafama tamam bolmaz ýaly bolsa men ol faýsalany kabul etjek däl. Halanki Allah tebarek we taala Kur'an şerifde ki "Ve men lem yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasikun ve men lem yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun." Haýsy bir adamyň öz Allah Taalanyň nazil eden Kur'anyna durmasa, Kur'anyň faýsalasyna durmasa, dawa jenjelinde Muhammedur Resulullah'yň faýsalasyna durmasa ol fasyk, ol müşrik, ol kafir, ol musulman däl diýýär Allah Ol musulman däl diýýär. Şol jähtden ahyry madda şuldy ki, faýsala durmaly Kur'an we hadisin faýsalasyna egerçi lekaha lekaha rupiýalar elinden gider ýanak bolsa hem. We egerçi munuň özi pes galar ýanak bolsa hem ýoly pes bolsa, ýoly nahak bolsa Kur'an we hadisin faýsalasyna durmaly. Pygamberimiz näme diýse, şol faýsalany kabul etmeli diýdi. Şol jähtden mutawajjih boluň. Haýsy bir munafygyň özi barsa Pygamberimiziň wagtynda bul munafygyň özi Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna bir ýahudi bilen jenjelleşip geldi. Ýahudi bilen. Jenjelleşip geldi, Pygamberlerimiz eşidip gördüler ki, ýahudiniň gepi hak eken. Ýahudiniň muamele eken, ol musulman men diýip ýör, lekin ol Ýüregini Allah Taala bilýär, musulman däl eken-de. Pygamberlerimiz Ýahudiniň hakyna faýsal etdi, subhanallah diýip awazy bilen. Konferenslik etmedi. Şul Ýahudiniň hak eken, seniňki nahak ekeni. Ýahudiniň hakyna faýsal etdi. Näme üçin onuň ýoly hakdy, onuň gepi hakdy. Muamelada, muaşerada. Ol ýaňky musulmanyň öz göwnüne geldi ki, Hazreti Omar diýdi, bet görýär ýahudylar diýdi. Omaryň ýanyna barsam meniň hakyma faýsal eder diýdi. Omaryň ýanyna barsam meniň hakyma faýsal eder, Omaryň ýanyna baraýyn diýdi. Pygamberlerimiz Hazreti Abu Bakr Siddik, Hazreti Omar bul ikisine hem meniň iki wezirim diýerdi. Bulara hem faýsal etmeklige ijaza berip goýandy, her wagty ki haýsy bir dawa jenjel gelse, eger men tapmasalar ýa ýok bolsam, sizler faýsala edip goýberiň diýip, subhanallah diýip awaza beren. Bular näme üçin iki şagirdi asyl we şagirdi desti awwallardy, pygamberlerimiziň talim we terbiýesinde kançaha ýyllap bularyň özi talim we terbiýe alandy. Pygamberlerimiziň ahlaklaryny, pygamberlerimiziň Ylymlaryndan bular ylym hasyl edendi. Soň bul musulmanyň özi mutawajjih bolan. Bul musulmanyň özi Ýa-da Ýahudi bilen Ýahudi aýtdy ki, men bu faýsalany kabul etjek däl diýdi. Nauzu billahi min zalik. Ýör Omaryň ýanyna baran diýdi. Ýahudi pahyr munuň bilen Omaryň ýanyna bardy. Hazreti Omar radiyallahu anhuň işigini takyrdatdylar. Daşary çykdy. Görse iki nefer dur, biri musulman, biri Ýahudi. Näme gep diýse, ýaňky musulman aýtdy ki, mana şunuň üstünde meniň peramdakam hakym bardy. Ol aýtdy ki, meniň hakym bardy. Ikisi öz dawalaryny, jenjellerini aýtdylar. Şuny siz faýsal ediň, siziň ýanyňyza geldik diýdi. Hazreti Omar radiyallahu anh aýtdy ki, şul dawa jenjeliňiz paýgamberlerimiziň ýanyna bardymy ýa barany ýokmy? Paýgamberlerimiz faýsal etdimi ýa edeni ýokmy diýdi. Subhanallah diýip awaz edip. Belend awazdan aýtdy, Subhanallah. Baran. Hazreti Omar razyýallahu taala anhunyň ehtiramlaryna, yhlaslaryna, röwşen pikirliklerine Ýehudy aýtdy ki, Beli, bardyk Muhammediň ýanyna, Muhammet meniň hakyma faýsal etdi, amma bul musulman kabul etmän seniň ýanyňa meni alyp gaýtdy diýdi. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Bol ýör onda mana men faýsal edip bererin, men bir öýe baryp geleýin diýdi. Gylyjyny alyp gaýtman eken öýüne bardy dänigin, gylyjyny alyp geldi. Gylyjyny getirip, Ýaňky musulmanyň şu boýnuna bir urdy, Eger sen Resulullahyň faýsalasyny kabul etmeseň, mana Omaryň faýsalasy diýip boýnuny uçuryp taşlady. Subhanallah. Belend owazla aýdy, Subhanallah. Eger Muhammediň faýsalasyny kabul etmeseň, mana Omaryň etýän faýsalasy diýdi. Ýehudi aýtdy ki, bar gidiber şo Resulullahyň faýsalasy seniň hakyňda şol faýsala seniňki hak eken diýdi. Subhanallah. Bir pillasynda munuň hemdiwallary başga musulmanlaryň öz üýşüşip, jemlenişip, bular intikam aljak Omardan diýip pygamberlerimiziň ýanyna geldi. Pygamberlerimizden bir adamyň munafyklygyny ta wagty Allah Taala aýdyp bermese tanymýardy. Ta wagty pygamberlerimiz bilen ýok onuň munafyklygyny pillasynda. Ol üýşüp gelen adamlaryň munafyklygyny bilen ýok pygamberlerimiz aksarysiniň. Pygamberlerimiz aýtdy, "Oho, Omar, sen bir musulmany katl edipsiň. Senden kysala kysas alynmaly diýdi. Hazreti Omar aýtdy ki, "Ya Resulallah, siziň faýsalaňyzy kabul etmese ol musulman däl, ol şol jihetden men ony katl etdim, ya Resulallah. Eger kysas aljak diýseňiz, mana men kysasa taýýar, mana meniň boýnuma gylyç uruberiň, kysasa taýýar men diýip, subhanallah diýip awaz edip. Belend awadan subhanallah. Indi kysas almaly bolup, tamamy millet jem bolup, Hazreti Omardan kysas almaly ki bu musulmany katl edipdir. Şol halatda şol tesminde duran fillan Allah Teala birnäçe aýatlar nazil etdi. Şol aýatlaryň içinde bardy ki: "Ve men lem yahkum bima anzalallah fe ulaika humul kafirun." Allah ilan etdi ki Muhammed peygamberiň faýsalasyny kabul etmedik adam musulman däl. Omar musulmany katleden ýok. Omar kafiri katletdi şol ýerden Omardan kysas almaň diýdi subhanallah diýdi awaz. Belend awaz aýdy subhanallah diýdi. Ana soň malum bolup galdy ki ol munafyk ekeni. Ol kafir ekeni. Ol peygamberiň faýsalasyny, Hudanyň faýsalasyny kabul etmezdir. Hazreti Omar kisasdan nejat tapdy. Hazreti Omaryň tawassuty bilen hakyň özi serbülent boldy. Munafyklaryň özi we munafykana heslatlary aşikara boldy. Subhanallah. Hulasa şul ki, ahyrky maddasy şuldy ki, eger haýsy bir ihtilaf, dawa, jenjel bolsa, näme bilen hal etmeli aýdyň babaly bilen? Kur'an bilen Muhammedur Resulullah bilen faýsal etmeli. Subhanallah imanlar bilen. Allah Teala bizleriň hemmelerimize hem şul maddalary ki, ibtidai İslamda ittihadi sahabe-i kiramlaryň ortasynda ýazylan ki, şol maddalara amal etmeklige we şuny özlerimizge bir meşal-i rah, özlerimizge bir çawkat-y zindegi karar bermeklige towfik we hidaýet nesip etsin. Her bir mowzumyz halas bolan ýok. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ol ittihadiýetiniň silsilesi jary soň näme gepler boldy, näme wakyýalar boldy? Inşaallah ol aýynda mejlislerinde bar tefsir huzurlarymyzda beýan eder. Allah Taala hemmelerimize amal etmeklige towfik we hidaýet nasip etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi.